Türkmenistanyň häkimetleri raýatlaryň käte tutuş maşgalalaryň ýurdun daşyna çykmagyna päskelçilik döretmegini dowam etdirýärler. Köplenç uçara mündürilmedik ýolagçylara munyň sebäbi düşündirilmeýär. 23 oktýabrda Azatlyk radiosyna häzir Türkiýede ýaşaýan Libabyň ýaşaýjysy ýüzlendi. Onuň söýlerine görä gyýdyny oğluny we 2 sany ýaş akdygyny Aşgabatdan Türkiýe barýan uçara goý bermändirler. Gyýdym hiç sady düşündirmänligini aýdýar. Libaba baryň we ruhsat alyň diýipdirler. Özümiz Libabdan. Nämäniň ruhsaty? Hiç sady düşündirmändirler. Olaryň pasportlary bar we elektron biletleri. Meniň uly gyzym we oglum Bahardan bäri dokumentleri taýýarladylar. Ellerinde ähli dokumentleri çağalaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat haty bar. Olara hatda nämäniň yetmezçilik edýänligini hem aýtmadylar. Baryň Libaba ruhsat alyň diýipdirler diýip Azatlygyň söhbetde şaýdýar. Azatlyk radiosunda bu maşgalanyň agzalary barada jekme-jek maglumatlar bar. Emma biz olaryň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen ony mälim etmekden saklanýarys. Biziň bu ýagdaý bilen baglykda Aşgabatyň halkara aeroportunyň migrasiýa resmiýetlerinden resmi düşündürüş we Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna çykmagy üçin edil häzir talap edilýän dokumentleriň anyk sanawyny almak boýunça synanşygymyz häzirlikçe netije bermedi. Emma Türkmenistanyň kanunlary raýatlaryň daşary ýurtlara gitmek hukugyny kepil etýär. Migrasiýa gullugynyň resmi web-saytynda çap edilen maglumata görä raýatlaryň pasporty olaryň şahsiýetini tasdiklaýan we Türkmenistandan girip çykmak hukugyny berýän dokumentdir. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda wizasyz düzgün saklanýar. Bar bolan resmi düzgünlerde türkmen raýatlarynyň Türkiýe gitmek üçin daşary ýurt pasportynyň we uçur biletiniň bolmagy talap edilýär. Muňa garamazdan Türkmenistanyň raýatlary ýurtdan çykmakda ilkinji nowatda da Türkiýe gitmekde ýygyderli kynçylyga uçraýarlar. Soňky döwürde Türkiýe we Birleşen Arap Emirliklerine barýan ýolagçylaryň uçurdan düşürilmegi bilen bagly onlarça waka ýüze çykdy. Bu ýagdaýy başdan geçiren Türkmenistanlylaryň gurrun bermegine görä köplenç daşary ýurda gitmekde zenanlar şeýle-de ýaşy 40-a ýetmedik raýatlar kynçylyk çekipdi. Migrasiýa gullugynyň işgärleri munyň sebäbini düşündirmändi. Käbir halatlarda häkimetleriň hereketleri ýolagçylaryň açyk nägileligine sebäp bolupdy. Aşgabatyň halkara aeroportunda uçurdan düşürilen ýolagçylar köplenç bilede tarp eden çykdagylaryny ýygyna alyp bilmeýärler. Munyň bilen bir wagt Aşgabatyň aeroportunda uçura goý berilmedik ýolagçylary aldap olara ýurtdan çykmagy ýardym bermek wadasy bilen puluny hem dokumentlerini ogurlaýan toporlaryň hereket edýänligi habar berilipdi. Türkmenistandan çykmakdaky kynçylyklara garamazdan gitdigi çahat köp adam daşary ýurtlara gidýär. Köpüsi kazanjyň gözleginde. Agyr işsizlik bu migrasiýanyň esasy sebäpleriniň biri bolup durýar. 10 oktýabrda Aşgabatdan Istanbula uçan reýsleriň biriniň ýolagçysy Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolup, şol gün aeroportda ýolagçylaryň uçara garaşyp oturan wagtynda howpsuzlyk gullugynyň resmi geyimdäki we raýat geyimlerdäki işgärleriniň gurnan düşündürüşli söhbetdeşligi barada habar berdi. Onuň söýlerine görä 20 minutlyk bu gürüňdeşligiň dowamında Türkiýe barýan ýolagçylary hatara düzüp, olardan kanuny bozmazlyk we jinaýatçylykly toporlardan daşda durmak talap edilipdir. Türkmenistanyň häkimetleri soňky ýylyň dowamında ýurdun daşyndaky zähmet migrantlary ýygyna gaýtarmak boýunça hem çäre görýärler. Azatlygyň hökümete ýakyn çeşmeleriniň söýlerine görä bu çäreleriň ählisi ýurdun daşyndaky türkmen raýatlarynyň sanyny azaltmak maksadyna gönükdirilýär. Şol bir wagtda türkmen hökümeti ýurtdaky ykdysady problemalary, şol sanda işsizligiň bardygyny açyk boýun almaýar. Azatlygyň ygtybarly çeşmeleri hökümetiň köpçülüge mälim etmekden saklanýan maglumatynda ýurtda işsizlik derejesiniň hususan 2017-nji ýylyň dowamında 60% çemesinde görkezülendigini mälim edipdi.